Bismillahirrahmanirrahim. İnnel hamdelellahi nahmeduhu ve nesta'înuhu ve nestağfiruh ve na'ûzu billahi min şurûri enfusina ve min seyyiâti a'mâlina. Men yehdihillahu felâ mudille leh ve men yudlil felâ hâdiye leh. Ve eşhedü en lâ ilâhe illallah vahdehu lâ şerîke leh ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasûluh. Amma ba'd. Fe inne asdaqal hadîsi kitâbullah ve ahsenel hedi hedi Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem ve şerrel umuri muhdesatuhâ ve kulle muhdesatin bid'ah ve kulle bid'atin dalâleh ve kulle dalâletin finnâr. Hormatly musulman doganlar, yakynna Palestinada Aksa mescidinde bolup geçen wakalary gördük. Basıvalcı Siyonist cöhütler mübarek wagt bolan Ramazan ayına ve mübarek ve mukaddes yer bolan Aksa mescidine ve Palestina'nın başka yerlerine musulmanlara hücum ettiler. 200'den gowrak musulmanı öldürdüler. Öldürülenlerin köp bölegi zenanlardan ve çağalardan ibaret. Siyonist cöhütlerin vahşiliklerine misal hükümünde musulman doganlar soňky hüjümlerine bolup geçen bir wakany sizlen paylaşmak isleýän. Palestinaly 5 çağaly musulman doganymyz gurrun berýär. Ramazan bayramy güni aýalymy çağalarym bilen bayramlaşmaga doganynyň öýüne ogratdym diýe. Çağalar bayram diýip täze eşiklerini geyip gittiler. Yani çağalar daýlarynyň öýüne gidýärler. Cöhütler diýe şolaryň ýaşap oturan binasyny bombaladylar diýe. Dowam edýär. Ayalym 14 ýaşly oglum Suhayb, 8 ýaşyndaky oglum Abdurrahman şehit boldy. 11 ýaşly Yahya atly bir oglum tapyp bilen zokdyýar, çünki bina bombalanýar, haraba öwrülýär, ölümi dirimi belli däl. 11 ýaşly oglumy tapyp bilen zokdyýar we 5 ýaşly oglumam agyr ýatyrdyýar. Kameram oňundan şunu gurlap durka arkasyndan habar gelýär, ol yaraly agyr ýatyrdyň 5 ýaşly oglum şehit boldy diýip aýdýarlar. Soňra 11 ýaşly tapyp bilmedik diýen oglumyň jesedi tapylýar, o çağda şehit bolupdyr. Garas şu hüjümüň netijesinde şul basıvalcı Siyonist cöhütlerin eden hüjümlerinin netijesinde aýaly 5 ýaşynda, 8 ýaşynda, 11 ýaşynda we 14 ýaşyndaky ogullar şehit bolýar. Şol bombalanan binan harabalarynyň içinde birje 5 aýlyk Omar atly oguljugy digiri galypdyr. O da şu ejesiniň gojagynda ölmän digiri galypdyr, yaraly ýöne. Soňradan şu musulman doganymyzyň öýüni görkezýärler. Öýüniň içinde Ramazan bayramy bezegiler dur. Diýe ol kişi bunu diýe oglum Suhayb bilen Yahya diýe bezediler diýe aýyrmaga ilim baranyk diýe. Ene musulman doganlar Palestinaň musulmanlarynyň Siyonist cöhütler tarapyndan duçar bolýan zulümine düşünmek üçin şul kişiniň ýerine özümiz goýup görelim. Bayram güni çağalaryň ýanynda oýnap ýörler. Ramazan bayram diýip öýü bezeýärler. Soňra täze eşiklerini geyip daýlarynyň öýüne bayramlaşmaga gidýärler. Az salym soňra gowanyp, ululdup ýetişdiren 4 oglum ejeleri bilen öldürildi. 5 aýlyk bägejiniz bolsa yaraly galy diýip habar alýan. Soňra çağalaryň kakasyny jesetleriň arasynda öz çağalaryny tanamaga gidýärler. Çünki bir näçe ýere hüjüm etdiler. Hemme jesetler ýygnalýar morgda. Ondan ölenleriň dogan garnaşlar baryp şol jesetleriň içinden öz ýakynlaryny tanap alqaýdýarlar. Garaz şol çağalaryň kakasyny jesetleriň arasyndan öz çağalaryny tanamaga gidýärler. Çağajyklaryň bedeni bölek buçuk.
bölek buçuk bolup durýar, bir halta goýup durlar. Şol yerden tanap öz çağalaryny alyp gaýdýarlar. Görüp oturýan göz ýaşyny saklap bolanok. Ol benden nähilek duygular baştan geçirýändigini çakydyp bolýar. Ol öz saklap beren bir için pişiň bolsa musulman doganlar adam pakir bir hepde gynanyp gezýär şoňa. Gözüňize getiriň, gowanyp ýetişdirip ulardan 4 çağan birden. Ölýär, ejeler ölýär. O 5 aýlyk bir çağa da yaraly ýetim galýar. Bir güna çağalar parahat halk, necis, siyanist, cühütlörün edýän işlerine. Ol benden yüregine nähil gorguýlya, nähilek agyr duýgular geçirýär, onu diňe çaklap bolýar. Şu waka musulman doganlar cühütlörün Palestina musulmanlaryna edýän zulmynyň diňe müňde biri. Siyonist cühütler bu wagşylyk eýýam ençeme ýyllap gaýtarap gelýärler. Bilgeçleýin, ünsörün, bilgeçleýin parahat halky bombolaýarlar. Bilgeçleýin mesjitleri, mektepleri, dukanlary, hassahanalar bombolaýarlar. Asuda ýaşap gören parahat halky, çağalary, ayal liman, erkek liman parahat halky bombolaýarlar. Näme üçin? Sebäbi musulmanlar Palestina halkyny öz ýurtlarynyň gitmäge, öz ýurtlarynyň taşlap gaçmaga mejbur etmek üçin edýärler. Çünki basyp alyjy. Ýoş-ýoş şeýle Palestinalylaryň ýerlerini basyp alýarlar. Bu hili wagşy hüjümler etmeginiň sebäbi mene şol. Palestina halkyny musulmanlaryň öz ýurduny gaçsyn ýa-da bärden ýaşap bolanok, çydar ýalaka dalyp ýurduny gitsin diýip edýärler. Ve aýratyna musulmanlara düşmanlyklary we ýigrençleri ba, hatta käbir eskerler Israilden daşyna gaçyp gidip şol ýerde aýdyp berýärler özlerini öwredilýän zatlary. Araplar adam däl, musulmanlar adam däl, olar haýwan. Şeýdip olary da ýigrenç bilen terbiýelep, şo hüjüm edenine, wad edenine da merhemet etmesin, gynanmasyn diýip şeýdip olaryň terbiýelýärler. Hatta käbir fanatik Siyonist cühütler çağalar bağına ka eýam çağalarynyň kellesine guýýarlar. Ulanyňda sen bir musulmany öldürmeli, bir Palestinalyny öldürmeli, olar necis, olar adam däl, zat diýip şeýdip näme? Çağalarynyň kellesine guýýarlar. O bunam gizläp duran oklar kamera alyngy, kameraň öňünde şu zatlary gurrun berýärler. Mundan öňki ýyllarda musulman olanlar Gazada deniz kenaryna oýnap beren çağajyklary bombalap öldürdiler. O şoňa meňde şu wakalar ýyllardyr gaýtalanyp dur. Şu ýakynlaky bolan wakada musulmanlar birinji bilen bombalanan ýerleriň birim habar beriş serişleriniň binasyny bombaladylar. Näme üçin? Edýän wagşylyklaryny dünýä gorkazmasynlar, habar çykmasyn diýip edýärler. Ve en önsvermeleri Ramazan ayına, Ramazan bayramı gününün ön yani ve bayram günü musulmanlara hücum edýärler. We hemişe şeýdip gelýärler. Bunun bilgeçleýin edýärler. Fanatik cühütler Palestinalıların ýaşap oturan öýlerine zor bilen girip edenetlik edýän ýagdaýlary bolýar. Ýa-da cühütler üýşüp gelip goýaklap Aksa mescidini basýarlar. We cühüt polisler olary saklamaktan geçen beter olur goraýarlar. Ingeňer bolsa musulmanlar zinan haklary, çağa haklary, insan haklary, demokratiýa diýip gaýgyrýan täwir guramalardan ses çykanok. Çünki ölýän musulmanyň çağasy. Görse de görmedik bolýarlar, bilse de bilmedik bolýarlar. Biz musulmanlar aslında olaryň sesem gerekdäl, duýgudaşlygam gerekdäl. Bunu aýtmagymyzyň sebäbi näme? Käbir musulman doganlarymyz bar da, olarda demokratiýa we olarda şeýle we beýle we adam haklary näme diýip olar o zatlary özüne gerek gelende işledýärler. Emma musulmana gerek gelende özüniň peýdasy ýok gerek gelende o zatlary ýöretmeýärler. Şol musulman doganlarymyz hem şu zatlary eşitip görüp
ağlanmasınlar, dostunu, düşmanını tarasın deyip aydiyas. Olaryň hak, hukuk, plan diýärine ağlanmaň diýäs. Dünya musulmanlarynyň bir bölegi Aksa mescidinden we ol ýerde bolup geçýän wakalardan habarly we güýçleriniň ýeteninden Aksa mescidin we ol ýeriň musulmanlarynyň azatlygy üçin kömek edýärler. Bolmanly duýgudaşlyk bildirip doga dilek edýärler. Emma yine bir bölek musulmanlaryň Aksa mescidinden habary ýok. Ol ýeriň musulmanlarynyň çekýän azabyndan, zulmundan habary ýok. Ya da käbir musulmanlar bolýan wakalar ýalňyş bilýärler. Sebebi habary ýene-de şol Siyonist jöhütleriň tarabyny tutýan habar kanallaryndan dinleýärler. Ol habar kanallary bolsa basyp alajagyny gahrman, basyp alynan mazlum Palestina halkyny terrorist edip görkezýärler. Ya da Palestinada Aksa mescidinde bolup oturan ýagdaýy şoňa üns berim. Ya da Palestinada Aksa mescidinde bolup oturan ýagdaýy Arap jöhütleriň dawasy. Ya da Hamas bilen İsrail'in dawasy ýaly edip görkezýärler. Näme üçin edýärler? Başga insanlaryň, sada musulmanlaryň Aksa meselesinden ünsün sowmak üçin edýän oýunlary. Aslında musulman doganlar Palestinada we Aksa mescidinde bolup oturan ýagdaýlar, Palestina we Aksa mescidi meselesi Palestinaly musulmanlaryň meselesi däl, tutuş ümmetin meselesi. Allah takdir edipdir, şol ýerde şol araplar ýaşaýar. Olaň ýerine bizem bolup bilerdik, başga musulman halkam bolup bilerdi. Mesele o taýynyň Palestinaly ýa Arap ýa başga millet bolmagyny däl. Şu meseleň özi tutuş ümmetin meselesi. Her bir musulmana degişli mesele. Misal üçin Mekke şäherini we Käbäni kafirler basyp alsa, imany bar musulman ay bu Araplan meselesine bil goşulmalyň. Koy özleri çözülüşsün, bize näme diýip bilermi? İmany bar musulman diýip bilmez. Edil şonuň ýaly musulman olanlar Aksa mescidi meselesi şeýle. Çünki bizim 3 tane uly mukaddes ýerimiz bar. Şoň biri Käbe, Mekke şäherindäki, ikincisi Medine şäherindäki Peýgamberimiziň Medine mescidi. Üçüncü mukaddes ýer bolsa musulman olanlar ana şu wagt gurrunda oturan Kudüs şäherindäki Aksa mescidimiz. Indi musulman doganlar Palestina we Aksa mescidi meselesini birinji gezek eşidýänler üçin ýatlatma hukmunda bu wakalaryň başyny ýerden başlaýar. Musulmanlaryň başı bolan Osmanlı imperiýanyň güýjüniň pese gaçmagyndan peýdalanyp İnglisler we şolaryň ýaranlary Ýewropada jöhütlere yurt gurup bermekligi wada edip olary Palestina göçürüp başlaýarlar. Birinji tapgyr jöhütler şeý dip gelip başlaýarlar. İkinji uly tapgyr jöhütler bolsa Hitlerden gaçyp Palestina ýerleşýärler. Ondan musulman olanlar taryha seretsek jöhütlere en köp zulmeden we olar adam ýerine goýmadyk. Yine de şol Ýewropalaryň özleri. Öňler Portugaliýada, Ispaniýada, Fransada we başga da käbir Ýewropa ýurtlaryna jöhütleri ikinji sınıf adam hasaplapdyrlar. Yani adam ýerine goýmandyrlar. Diňe Hitler'in özü 6 milyona ýakyn jöhüde öldürýär. Emma musulman ýurtlaryny jöhütler hemişe rahat ýaşapdyrlar. Çünkü dinimiz İslam bize ähli adamlar bilen adalatly gatnaşykda bolmalygymyzy ünleýär. İslam dininde musulman doganlar hiç bir adama ananjy näme bolsa bolsun zulm etmek bolmaýar. Hatta adam aňyrda dursun musulman doganlar haýwany zulm etmek bolmaýar. Ösü oturan agaja sebäpsiz degmek bolmaýar. Haçanna
Portugaliyada, İspanya'da cehütleri gırgına verip öldürüp talap kowunlarına şolaryň köp bölegi musulmanlar Osmanlı imperiýa sığınýarlar we Osmanlı türkmenleri bilýäňiz Osmanlı imperiýasyny kuran türkmenler we Osmanlılar olaryň Anadolu yerleşmegine ruhsat berýärler. Şonuň üçin şu wagt Türkiýede ýaşap ýören cehütleriň bir bölegi şol İspaniýadan janyny halas edip Osmanlığa sığınan cehütleriň nesilleridir. Sorasaňyz mysal üçin Türkiýedäki cehütlerden bir bölegi şol ata-babamyz aňyrdan Ispaniýadan gelenip şu atam aýdýarlar, kabul edýärler. Emma musulmanlar buna garamazdan olaryň bir bölegi Palestinada görüşüňiz ýalakka musulmanlara zulm edip, kadar bilmezlik edip musulmanlara hıyanet edýärler. Olary adam yerine goýman, olary dir ýakyp kıran kowana Ýewropalılar ýene şolary ellerini oýunjak edip, cehütler ellerini oýunjak edip getirip şotak ýurt gurup berjek diýip ýerleşdiren ýene şolar. Emma kowulan wagtlary, urulan söýülen wagtlary musulmanlar ýene olara gapaçypdyr, öz ýurtlaryny olar saklapdyr we ondan öňe musulman ýurtlaryna rahat ýaşapdyrlar. Emma buna garamazdan musulmanlara zulm edip, hıyanet edip ýörler. Yani Hitler'in cehütlere çektiren azabyny şu wagt cehütler Palestina halkyna çekdirýärler. Hitler näçe cehüt çağalary, aýallary öldüren bolsa, şu wagt cehütler Palestinadan biýüne çağajyklary, aýallary bombalap öldürýärler. Siyonist cehütler, musulmanlar, Amerikan we Inglisleriň gollagy bilen Palestinany ýuwaş-ýuwaşdan basyp alýarlar. Şondan bäri hem bolýaryň musulmanlaryna zulm edip gelýärler. Zor bilen öýlerini we ýerlerini elinden alýarlar. Hak, hukuk, demokratiýa diýip gygyrýan ýurtlar bolsa musulmanlara gezek gelenine gowsyrap etjegini diýerler we ol siyonistlere golluk berýärler. Aslında gendel näme üçin kafirler kafire ýardam edýär. Emma asıl geňer musulmanlar kafir musulman ýurtlar bu mazlum biçara Palestina halkyna, Palestinaň musulmanlaryna kömek eden oklar Aqsa mescidiniň azat bolmak üçin gaýrat etmeýärler. Hatda ýanky diýişim ýalakka Aqsa mescidiniň barlygyndan we basyp aljylaryň eline ýefirliginden habarlary ýok. Diýdik musulmanlar Mekke we Medineden soňra 3-nji mukaddes ýer bolan Aqsa, ol mukaddes Aqsa mescidi depelenip dur. Cehütler elinden gelse yıkacak olup durlar. Isleseler atçalar, isleseler yapýarlar. Bir görsen ayakkabıları bilen giyirip, Aqsaň içine cehüt eskerler gelip ýörler. Aqsa mescidi musulmanlar cehütlerin eline yefir olup dur. Ve siyonistlerin, cehütlerin asıl maksatlar musulmanlar Aqsany yıkmak. Çünkü öz batıl inançlaryna göre olar Aqsa mescidin duran ýerine köne öz ibadethanalarynyň bolanlygyna inanýarlar, elbetde batıl inançlaryna göre we Aqsany ýykyp şol köne ibadethanalaryny täzen dikeltmeli diýip inanýarlar we şoň üstüne işleýärler. Şol guruljak ibadethanaň Makkede çenni içinde goýjak goşlara çenni taýin ýürüte şoň üstüne işleýän bir universitet emma Izrail'le asıl maksatlar Aqsa mescidini yıkmak. Aqsa mescidini yıkmak isleýärler. Emma gynansak da bir topar musulmanlar Kudüs we Aqsaň nirdeligini bilmeýär. Inni gelin görelim musulman doganlar Kur'an-ı Kerim'de ve hadis-i şeriflerde Aqsa mescidi barada näme diýilipdir? Musulmanlar üçin Kudüs şäheri we Aqsa mescidi näme diýmek? Nä derece ähmiýetli? Täzeden ýatlap geçsek, Aqsa mescidi Palestinaň Kudüs şäherine ýerleşýär, Aqsa diýilýär, Beytul Maqdis diýip atlandyrylýar. Allah Teala mübarek kitabımız Kur'an-ı Kerim'de
Aksa mescidin adyny tutup ol yerlerin mübarek yerlerdigini, mukaddes yerlerdigini habar berýär. İsra surasının 1-nji ayetinde Allah Teala aýdýar: Subhanallazi asra bi 'abdihi leylan minel mescidil haram ila'l mescidil aqsa'llazi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innehu huves-semi'ul basir. Bir gecede bennesini yani Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi ayet mucizelerinden kabirini gorkazmak üçün Kabe'den, Mekke'deki Kabe'den Kudüs'teki tövre mübarek bolan Aksa mescidine akiden Allah ehli kemçiliklerden pektir. Ol ehli zat eşidýändir, görýändir diýär Allah Teala. Allah Teala bize şul ayette İsra ve Miraç vakasından haber berýär. Ve Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemi Kabe'den tövrewi mübarek bolan Aksa mescidine akidenligini haber berýär. Ulamalar diýär, Aksa mescidin, Kudüs'ün mübarekligini, ahmiyetliligini, kadırlı yerdigini gorkazmak üçün diňe şol ayetin özem yeterlik diýip aýdýar delil hukmunda. Ýerde musulman doganlar Aksa mescidin üstünlüğini, faziletini gorkazýan delillerden ýene biri İslamda ibadet maksadı bilen gidilýän 3 sany mukaddes yerimiz bar. Şoň biri musulman doganlar Mekke şäherindäki Kabe'miz, ikincisi Medine şäherindäki Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem mescidi ve üçüncüsü bolsa Neşvat Kurrum'da oturan Kudüs şäherindäki Aksa mescidimiz. Bu barada Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den Buhari ve Müslim'de Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayet edilen hadiste Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şeýle diýär: La tushaddur rihal illa ila thalathati masajid. El-Mescidil Haram ve Mescidil Rasul sallallahu aleyhi ve sellem ve Mescidil Aqsa. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diýär, şu 3 mescitten başgasy üçün ibadet maksadı bilen yük bağlap yola çykylmaz diýär. Yani ibadet etmek maksadı bilen goşun golanyny alyp gidilýän 3 sany mescit bar. Olar diýär Mescidil Haram yani Kabe, Mescidil Rasul Medine'deki Peygamberimizin mescidi ve Mescidil Aqsa ve Aqsa mescidi diýip aýdýar. Ýene de musulman doganlar hadislerde Kabe'de, Medine'de ve Aqsa mescitlerine kılınan namazların sogawy adati mescitlerde kılınan namazlardan esse köplüğü haber berilýär. فروى البزار والتبراني من حديث أبي درداء رضي الله عنه الصلاة في مسجد الحرام ب100,000 الصلاة والصلاة في مسجدي ب1000 الصلاة والصلاة في بيت المقدس ب500 الصلاة. قال البزار إسناده حسن. بزار والتبراني رحمه الله رواية الله اكثر رحمة رواية اديالر وبزار Allah'a rahmet etsin. Bu hadisin isnadı hasan deyip aýdýar. Ebu Darda radıyallahu anh'tan haber verilýär. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aýdýar: Kabe'de kılınan namaz 100.000 namaza barabardır. Menin mescidimde yani Medine mescidinde kılınan namaz 1000 namaza barabardır. Ve Beytül Makdis'te yani Aksa'da kılınan namaz 500 namaza barabardır diýär. Ene musulman oğullar Mekke ve Medine'miz musulmanların elinde. Emma şu hadislerde öwlen bu musulmanlar için 3-nji mukaddes yer bolan Aksa'mız cühitlerin elinde. Yani kıdýşy malaka islese atçalar, islese yapýarlar. Bir görseň yani kıdýşy malaka ayakkabılar bilen cühit eskerler gezip ýör. Aksa mescidin içini hapalap musulmanlarına hücum edip ve gynansak da 3-nji mukaddes mescidimiz kafirlerin elinde. Aksa mescidinin ahmiyetini üstünlüğünü orkadayan delillerden yine bir musulman doganlar Aksa mescidi yeryüzünde Kabe'den sonra kurulan ikinci mescittir. Bunu nereden bilýäs musulman doganlar? Delilimiz näme? Delilimiz Buhari ve Müslim'de sahaba Ebu Zer radıyallahu anh'ın rivayet eden hadisi. Ebu Zer radıyallahu anh diýär: "Qultu ya Resulallah, eyyü mescid vuzi'a fil ardı evvel?" Dedim diye Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme. Ebu Zer radıyallahu anh diye Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den soradım diye.
dünyada ilkinci mescid haytadır. Allah Teala ibadet etmek için, Allah Teala'nı tevhid etmek için, Allah'ını birlemek için kurulan ilkinci mescid haytadır deyip soradım diye. Şonda Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aydiya, "Qal el-mescidul haram." Mekke şehrindeki Kabe'dir diye Peygamberimiz. "Qal qultu thumma ay." Ondan sonra Ebu Zer diye dedim diye. Ondan sonra hayfi, "Qal el-mescidul aqsa." Aqsa mescidi deyip aytdı diye Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Qultu, Ebu Zer diye sonra yine diye gaytalap ayttım diye. "Kem kana beynehuma?" Ol ikisinin arası neçe illip soradım diye. Qal, onna Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aydiya, 40 sene, 40 illip ayttı diye. Demek musulmanlar dünyada Allah Teala'ya ibadet etmek için kurulan ilkinci öy, ilkinci mescid Kabe'ken, ondan sonra kurulan ikinci mescid hayseken Aksa mescidi Kudüs şehrindeki ve arası diye 40 illiye. Yine de musulmanlar Aksa mescidi barada bilmeli zadımız, namaz farz bolanına başta musulmanlar namaz kılanlarına yüzünü Kabe derle Kudüs'e, yani Aksa mescidine doğru öğürüp kılyadılar. Yani musulmanlar Aksa mescidi bizim musulmanların ilkinci kıblası. Bunu nereden biliyoruz? Delilimiz Bukhari ve Müslim hadis kitaplarında sahabe Bara radıyallahu anh aydiya, "Sallayna ma'an nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem nahve beytil maktis 16 ev 17 şehran diye Bara radıyallahu anh Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bilen namazda diye yüzümüzü Kudüs'e, Beytül Makdis'e öğürüp diye 16 ya da 17 ay namaz kıldık diye. Sonra diye yüzümüzü Kabe tarafı öğürdük deyip ay diye. Yine de Müslüman doğanlar Mescid-i Aksa'nın faziletlerinden biliyorsunuz Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ömründe hem Peygamberimiz için hem Müslümanlar için mühim vakaların biri İsra ve Miraç vakası. Bizim hadis kitaplarımızda sahih hadislerde haber veriliyor. İsra varada Kur'an-ı Kerim'de geçiyor. Yani okuyan ayetimde Allah Teala Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemi Burak diyen eşekten ulu katırdan küçük canlar bilen Mekke'den alıp Kudüs'e, yani Aksa getiriyor. Şuna İsra diliyor, gece yürüyüşü. Şunun için İsra ve Miraç diyor. İsra demek, gece yürüyüşü demek. Peygamberimiz yani Burak diyen eşekten ulu katırdan küçük canlar bilen Kabe'den Irak getiriliyor, Aksa getiriliyor. Ondan sonra Aksa'da 2 rekat namaz kılından sonra Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allah Teala öz katına 7 göğün üstüne götürülüyor. Aksa'dan yukarı götürülme bölümüne de ne ediliyor? Miraç diliyor. Şunun için şu vaka İsra ve Miraç vakası deyip aydılıyor. Ve İsra yankı deyişim alakka Kur'an bilen sabit, Miraç vakasım sahih hadisler bilen sabit, sahih hadisler bilen haber verilen ve Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ömrünü bol geçen ulu vakalardan biri ve İsra ve Miraç gecesinde Müslümanlar kâvir vakalar bol geçiyor. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem peygamberlerle görüşüyor göklerde ve en mühim zatların biri Müslümanlar şu vakit kılyan 5 vakit namazımız İsra ve Miraç gecesinde farz ediliyor. Biliyorsunuz İslam'ın namazdan başka buyruklarını Allah Teala yerde buyuruyor, yerde farz ediyor. Ve Cebrail aleyhisselam üstüyle vahiy ediyor Allah Teala. Emma namaza gerek kalan Müslümanlar Allah Teala Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem öz dergahına götürüp 7 göğün üstüne Cebrail aleyhisselamsız namazı gün Peygamberimizin özüne tavşırıyor, gün özüne farz ediyor. Ve en mühim yer Müslümanlar namazın ahmiyetlidiğine, namazın mühim ibadetliğine seredin. Allah Teala namazı başta farz eden 50 vaktına farz ediyor. Ama ondan sonra Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem yalvarıp Allah Teala'dan dileye ümmetine ağır olmasın deyip sonra 5 vaktine düşürülüyor. Yine şu bizim okap veren 5 vakt namazı Müslüman doğanlar Allah Teala'nın katında 7 göğün üstünde İsra ve Miraç gecesinde farz ediliyor.
we in üns bermeliler musulmandygyny Allah Taala islese, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem gönü Kâbe'den öz dergahyna götürmäge de kadir. Ya da Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem gidenne Kâbe'den Mescid-ül Aksa getirilip, ol yerden göğe götürilip, emma gaýdanda ýene de gönü Kâbe getirilmäge Allah Taala Peygamberimiz getirmäge kadir. Emma Allah Taala näme diýär Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemi ilki Mekke'den Aksa getirdi, ol yerden öz dergahyna götürilýär. Ýene gaýdanda da şol kilek bolýar. Öňür Aksa gelýär, soň Kâbe gaýdýar. Ene şu näme görkezýär musulman doganlar Aksa mescidiniň, Kudüs şäheriniň mübarek ýerdigini, kadrynyň derejesiniň beter uludygyny görkezýär musulman doganlar. Indi musulman doganlar esasy bilmelidirimiz, biz Aksa üçin näme edip bileriz? Biz musulmanlar näme edip Aksany azat edip bileriz? Ol ýerdäki mazlum Palestina halkyna halky üçin näme edip bileriz? Haçan Aksa ýene biziň elimizde bolar, musulmanlaryň elinde bolar. Birinji etmeli işimiz musulman doganlar dinimiz İslam'a gaýtmaly. Tawhide gaýtmaly. Kur'an we sünnete dolanmalylar. Musulmanlaryň we musulman ýurtlaryň başyna gelýän betbaatçylyklaryň esasy we iň uly sebeplerinden biri musulman doganlar İslamdan, tawhidden, Kur'an we sünnetten uzaklaşdyk. Adamız musulman, emma ýaşaýyşymyz musulmanyň kyýalak däl. Adamız musulman, özümizde alyp barşymyz musulmanyň kyýalak däl. Adamız musulman, ananjymyz üýtgäp barýar. Bu sürü şirkler, hurafalar, ýalňyşlyklar giripdir. Adamız musulman, toýmyz musulmanyň kyýalakka däl. Adamız musulman, sewdamyz musulmanyň kyýalakka däl. Garaz musulman doganlar bir adamız musulman, emma amalymyz bozulypdyr biziň Kur'an we sünnete göre ýöremäňiz, biz dinimizden uzaklaşypdyrys. Halal haramy saýgarmandyrs. Şonuň üçin musulman doganlar birinji etmeli zadymyz tawba edip Kur'an we sünnete dolanmaly, tawhide dolanmaly. Sal üçin dinlarlar öz arasynda dinler bir jemgyýetde görelle bolmaly adamlar bidgatlar çıkarıp, şol bidgatlaryň üstüne dawa edip topor bolup agzala bolup ýörler. Musulmanlar şeý dip ýörse, düşmanna üstün bolup bilermi? Musulmanlar Kur'an we sünnetiň daşynda jem bolup, farzlaryň, sünnetleriň üstüne birleşip, İslam akidesiniň esasynda birleşip, güýçlenmekliň ýerine şeý dip, ol bir farzam däl, sünnetim däl, bolar soňdan tapılan zatlaryň üstüne, bidgatlaryň üstüne birini ayıplap, günahkarlap, davalaşyp, agzala bolup ýörseler, musulmanlar üstüne ýetip bilermi? Musulmanlar haram ýyp ýörse nädip dogadylar kabul bolsun? Haram ýyp ýörseň, haramdan kazanç etseň, süýtgorlyk etseň, ogurlyk etseň, para berseň, iýanyň haram bolýar. Haram ýeseň dogadylaryň kabullal. Sen näçe depäňe ýanky düşmanlar musallat bolýar. Sen ya Allah ýetişdip goýar durarsyň, emma edýän haramlyklaryň boluşymyz, özümiz alyp barşymyz, iýän haramlykmamy şol dogadylaryň kabul bolmagyna päsgel bolýar. Şu zatlar oýlanmaly musulman doganlar. Eger biz şeýdip özümüzi düzeltmesek, çyn ýürekden tawba etmesek, dinimize gaýtmasak, dinimiziň kadryny bilmesek, musulman ýalakka ýaşamasak, ondan bärde de dünýäwi tutmaly sebäpler bar. Şol sebäpleri tutmasak, bize Allah Taala ýeňiş bermeýär. Beter biziň üstümizde düşmanlar musallat bolar, musallat bolubam dur. Dünýäde näçe sanakka musulman ýurt ba agzy bir bolsalar öz arasynda. Musulmanlar Allah Taala'nın izni bilen öňünde hiç kim durup bilmeýär. Baýlyk musulmanlarda dünýäň petroli bolsun, başga zady bolsun musulmanlaryň elinde. Musulmanlaryň sany başgalaryndan artygy we kemi ýok. Emma musulmanlar ýöne san bolup galypdyr. Näme üçin? Çünki musulmanlar Kur'an we sünnetten, tawhidden, iň möhimi tawhidden uzaklaşdyk. Musulman diýip bolan adamlaryň bir bölegi Allaha şirk goşup ýörler. Hema Allah iman etdim diýen ondan soňra gidip Allaha şirk goşýan.
Nädip musulmanlar şey dip berse ýeňiş gazansyn. Şonuň üçin musulman bolganlar ýene bir gaýtarap aýdýan. Oýlanalyň, başymyza gelýän betbagtçylyklar, edýän haramlyklarymyz sebäpli gelip otýar. Eger Allah Taala'nın ýoluny göreşmesek, hakyň öňe gitmek üçin, islamyň öňe gitmek üçin göreşmesek, korkup, ürkek bolup, pus bolup otursak musulman bolganlar, Allah Taala bize ýeňiş nesip etmez. Dünýä malyna baýlyga razy bolup dursak, Allah Taala bize ýeňiş nesip etmez. Diýmek, musulman bolganlar birinji etmeli işimiz tövbe edip dinimize ýapyşmaly. Çyn ýürekden ýapyşmaly dinimize. Ýaşaýyşymyzy Qur'an we sünnete görä, İslam'a görä alyp barmaly. Bu birinjisi musulman bolganlar. İkinji etmeli işimiz her kim näme güýji etse şonuň bilen Palestinaň mazlum halkyna ýardam etmeli. Mal mülki bilen kömek edip bilýän mal mülki bilen kömek etmeli. Döwlet ýolbaşçy öz alyp barýan siýasaty bilen şol musulmanlara, şol ýurtlara, Filistina kömek edip bilýän bolsa, onu etmeli. Dogadylak etmeli. 5 manat kömek edip bilýän 5 manat kömek etsin. Has köprak kömek edip bilýän has köprak kömek etsin. Näme misal üçin ýakyny bolan wakalarda tiz kömek ulaglar ýetmezçilik edipdir. Türkiýede we başga ýurtlarda resmi goramalaryň üstü bilen pul ýygnap tiz kömek ulaglaryny uğratdylar. Baý bolan musulmanlar köprak kömek etdi, emma ýagdaýy bolmadyk, azrak kömek etdi. Emma netijede her kim ýagdaýyna kömek etdi. Diýmek nämeken ay men ýagdaýym ýok diýip garada durmaly. Näme güýjüň ýetse şoňdan kömek etjek bolmaly. Dertlerine derman boljak bolmaly. Arap ýurtlarynyň biri musulman bolganlar ýykylan binalar awatlamak üçin epesli pul kömegini etjek diýip aýtdy. Diýmek näme etmeli musulman bolganlar? Yerli ýerden başaranymyzdan şol doganlarymyzyň ýanynda bolmaly, kömek etmeli. Dilimiz bilen kömek etmeli. Şol wakany musulman doganlarymyz bildirmeli. Bursul musulman doganlarymyz Aksa mescidinden habary ýok. Nerede diýe Aksa mescid diýe? Käbe we Medine'den sonra, Mekke we Medine'den sonra 3-nji mukaddes ýerimiz hem musulman bilmeýän nerede diýe? Aksa nerede näme bolýar ýa diýe. Habary ýok. Ene şuny biri-birimize ýetirmek, imamlar bolsun, mollalar, ahunlar bolsun, halka Aksa mescidiniň ähmiýetini düşündirmek, bu da şol doganlarymyza kömek etmek bilen bir görnüşi. Ve dersimizin sonunda musulman doganlar Sahih Buhari ve Muslim hadis kitaplarına geçen Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in şu hadisini özüme ve sizlere ýatlatmak isleýän An-Nu'man ibn Beşir radiyallahu anhu قال أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال مثل المؤمنين في توادهم وتراحمهم وتعاطفهم مثل الجسد إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالسهر والحمى. Nu'man ibn Beşir radiyallahu anh'tan rivayet edilen hadisinde Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem şeýle diýär. Musulmanlaryň birini gowurmakdaky misallary, musulmanlaryň biri-birine merhamet etmekdäki misallary, musulmanlaryň biri-birine duýgudaşlyk bildirmekdäki misallary goýa bir beden ýalydyr diýär Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Egerde diýär bedeniň diýär bir ýeri agyrsa, egerde bedeniň bir agzasy agyrsa diýär, ol agyryny uykusynyň ýitmegi bilen, gyzdyrmagy bilen bedeniň başga ýerlerem duýar diýär. Ene musulman doganlar Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem musulmanlary goýa bir bedene meňzediýär. Şumalna bir ýerimiz agyrsa näme bolýar? Uykymyz gidýär. İştämiz ýitýär, şoňa meňzeş bir zat bolýar, tutuş bedeniň agyrýan ýalak bolýar. Narahat bolýar. Inne haçanna musulman doganlarymyzyň şeýdip öýleri bombalanyp durka. Biýuna nahak ýere musulmanlar öldürilip durka. Maddi taýdan kösenip benneler biçara bolup durka. Mekke we Medine'den sonra
mübarek yerimiz Aksa Mescidi depelen Turka musulman bu zatlardan gapyl bolup bilmän, habar bolup gezip görmeklik dogry däl. Diýdik, bolmanda duýgudaşlyk bildirip dogadyle gedeliň. Bilmeýän doganlarymyza ýetireliň. Gözüňize getirin musulman doganlar Allah saklasyn, Allah gorkezmesin. Öz ýurdun watanyň bombolan tursa, basywalçylar tarapyndan eziýet edilip, öýüň ýumrulyp tursa, çağalan öldürilip tursa, özüm mukaddes yerde yaşayan bolsaň, ol mukaddes ýeriň hormaty depelenip duran bolsa, başga ýeriň musulmanlar saňa syrtyny öwürip dursa nähilek erbet bolar. Şonuň üçin musulman doganlar mukaddes yerlerimize eýe çykalyň, dinimizi gowy öwreneliň, dinimize ýapşalyň musulman doganlar. Allah Taala ahli musulmanlara birlik, güç, kuwat bersin. Düşmanlarymyza garşy ýeňiş nesip etsin. Mübarek Aksa mescidimizi kafirleriň elinden azad etmek nesip etsin. Elhamdülillahi rabbil alamin.